Iqtisadiyyatın köp taraply ösürilmegi hormaty prezidentimiziň ýokary netijeleri gazanmak uğruna kesitleýän esasy wezipeleriniň biridir. Bu wezipeleriň oňyn çözülmegine Aşgabat şäherindäki Derya Plastik Hojalyk Jemgyýeti uly goşant goşýar. Toplumyň işleri alyp barýan bu kärhananyň ýyly derya haryt nişanly öndürýän suw ýylajylary ýurdumyzda ilkinji önümçilikdir. Täze önümiň ýylla 400 000 taýýarlanýar. Germaniýadan gyzdyryjy guralyň, Russiýadan demir bölekleriniň getirilip dünýäniň öňde barjy enjamlaryny yerli hünärmenleriň dolandyrmagyna taýýarlanýan suw ýylajylar ähli talaplara laýyk gelýär. Geçen noýabr aýynyň jemleri boýunça suw ýylajylaryň 27319 santy, ýagny 683 tonnasy öndürildi. Olaryň 424 tonnasy daşary ýurtlara uğradyldy. Özbekistan, Gazakystan, Täjikistan önümleriň uğradylan ýurtlardyr. Boýlerleriň, suw ýylajylaryň ölümçiligi birnäçe bölümden ibarat bolup, ören sersaply işi talap edýär. Bu önümi öndürjileriň işi öz bolşy sunwata meňdeşdir. Çünki her bir suw ýylajynyň ahyrky netijede ýokary hilli önüm bolmagy inçe zähmete baglydyr. Hyzmatdaşlyk esasynda öndürilen önümler ýokary talaplara dogry laýyk gelýär. Hemişe gözlegde ösen istekler kanagatlandyran önümleri öndürmekde ýygyderli kämilleşmek Derya Plastik Hojalyk Jemgyýetiniň üstünligini üpçün edýär. Her kuwatda Derya Plastikiň önümleri Russiýanyň, Özbekistanyň, Owganystanyň, Gazakystanyň, Gruziýanyň, Kyrgyzstanyň, Belarusyň bazarlaryna uly isleге eýe bolýar. Türkmen önümlerine daşary ýurtly sarp edijileriň isleginiň ýygyderli artmagy ýöne erden nälir? Çünki biziň ýurdumyzda öndürilen önümler hiliniň ýokarylygy, ekologik taýdan aratsalygy, bahasynyň arzanlygy bilen tapawutlanýar. Önümi öndürjilerimiz bilen hyzmatdaşlyk boýunça toplumyň alınıp barýan işler Türkmenistanyň dürli ugurlardaky eksport mümkinçiliginiň ýokary depgine eýe bolýandygyny görkezýär. Kärhananyň dünýä bazarlaryna ynamly orun eýlemek milli ykdysadiyetimiziň köp ugurly esaslarynda üstünlýändigini tasdikleýär. Her kuwata önümleriniň aglabasyny daşary ýurtlara uğrajan türkmen kärhanalarynyň sanynyň barha artmagy gowundyrjy ýagdaýdyr. Bu kärhananyň işi herki zaman şertlerine diňe bir ýurdumyzda dälle sebitde nusholukdyr. Gazanylýan ýokary netijeler esasynda ölümçiligi dolandyrmak şolar wagtda onuň gerimini giňeltmekligiň diversifikasiýa berk baglydygyna oňa düşünýän Derya Plastikiň hünärmenleri ähli ugurlarda döredilen mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirýärler. Dünýäniň öňde barjy enjamlaryna ustatyk bilen erkedýän işgärler daşary ýurtlardan getirilen harytlaryň ornuny tutýan ölümleri öndürmekde ýokary netijeler gazanýarlar. Hojalyk jemgyýetine ölümçiligiň häzirki zaman şertlerini alınıp barylma telekeçilik ulgamyny öz bolşy milli ýörelgäniň kemale gelendigini ynamly tasdikleýär.